Nämçün adamlar bir zady erwet arzu etse bolanok. Ay bolýarlar diýip ýatdan çykarýaram, arzulary hasyl bolup başlanýar. Şoň temamyz şo hakynda. Bizim durmuşda kontrol edip bilýän zadymyz bar we edip bilmeýän zadymyz bar. Biz hakda pikirler, bizim öz hereketlerimiz, duýgularymyzy biz kontrol edip bilýär. Ýöne özgeleň biz hakynda pikirler, olan hereketleri daşarda ýagşyň ýagman, garyň ýagman, güniň çykmagy, şemal bolmagyny biz kontrol edip bilemdik. Ýöne adam hemme zady eliniň aşagyna saklajak bolýar we hemme wagt arzuwdy edýär. Wa şu bolsa, şu bolsa, şu bolsa dip ýöne şo zat bolsa men näme hereket edem, şonu pikir edem. Mysal üçin, durmuşdan mysal getireň, bir meň joramady 13 ýaşadyk bolan bu özüne bukça düşüp başlady. Ýagny men durmuşa çykma diýip şonýak zat gelmeýärdi we ina bu ýollaşym üçin plan zat, bu men üçin plan zat, bu bärejiňimiz üçin plan zat diýip miçdaj etýärdi we oň bar miçdaňysy durmuşa çykmakdy. Aslynda miçdaňysy gowy tapmak, şoňa durmuşa çykyp soňam çagalamyzyň bolmalysy diýen bolsa belkem ikbal başgaça bolardy. Ýöne şo diňe durmuşa çykmagy maksat edineni üçin we zatlar toplap oturany üçin hiç durmuşa çykmady. Meňle ýaşy çat bir gyjaşy bar, ýöne ýoldaşy ýok. Oň esasy jelaniýasy durmuşa çykmakdy. Ya başga gyzlar 30 ýaşadym, ya 30 ýaşap bara men durmuşa çykmaly diýip yola çykýarlar. Oglanlara da awýal seretýär. Oglanlar korkýar mundan, ürkýän abarat. A sen özüň dastoyny prinsesy ýaly alyp barsaň, gowça bolsaň, oglanlaň özi ýapyşyp ýatýar. Edil şon ýaly aýallar men ýolaşym diňe maňa seretsin, maňa seretsin, maňa seretsin. Bar wнимание ýollaşynyň üstünde bolýar, özünde bolanok. Onda da ýollaşy gaçýar. Na samolyotda stewardessalar düşünürýär, eger bir zatlar näsazlyklar ýüze çykan wagtda maska gaçar, maskany ilki özüňize tutuň, soňam ýollaşyňyza, to есть çaga diýer. A biz köplenç näme etýär? Özgeleň ýüzüne tutýar. Biz şoň üçin diňe arzuwlarla çäklenmäň, özümize maksat goýunmaly. Men arzuw etmäň diýemok, ýöne arzuwy näil siz ulanarsyňyz diýip şonu pikirleniň sebäbi siz haçanna arzuw etmäň, hyýal etmäň, besedip şol hakynda maksat düzüp belli derejede hereket edip başlasaňyz beýik bir bar sizde seretýärde. Ýagny siz şu arzuw etýän zadyň eýýär mende bar diýip pikir etseň, mysal üçin plança summany men arzuw etýän näçe toplasaň şonu toplap bilen näme üçin? Diňe siz arzuwyna a hereket edip şo pul hamala mende bar, menem üýtgemeýän şoň esasynda hiç kime ýüz bermezlik käsetim açylmaýan, gödek bolmaýan, gompu bolmaýan diýen hereketler içiňize salyp berseňiz beýik biri bar diýär. Şo bennem şoňa taýýar. Şo bennem şol abraya, şo pula münasip inje göterýär diýerde siziň nesibeňizden çykýar. Durmuşdan ýene bir mysal alaýyn. TikTok'ta erwet patbeşik toplasym gelýärdi. Eýýäm 3-4 ýylyň dowamında hiç ýyl patbeşiklerim gozanok. 5.000 bolupdyr, 100 köp bolsa 80-si 60 sats etdi. Gyzykly däldir-de kanterdim. Ondan men ay bolýarlar diýdim-de ýöne erki adamla aýal adam beňsiň tapawdyn diýen video düşdüm. Köplenjem näme 6 bilen 7 aralykda goýulýar video prosmotr köp bolýar, adamlar işden gelip TikTok görýärdi. Onam diňlemedim-de birden sagat 9-da goýdum. We bul 1 saatda 1000 prosmotr, 2 saatda 3000, dowam gitdi de şeýpmen ilkinji 100.000 prosmotrly videom berdi. Haçan men isleýän diýen pozisiýam aýryp, ay bolýarlar, kiçirak hereket edibereýin diýen pozisiýa öwürlemde, şon ýalak boldy. Ya mysal üçin 3 tane gyzymyz bar. Epesi wagt owuljygymyz bolan her kimden sonra owluňyz haçan bolýar, owul isleýäňizmi diýip bizem erwet isleýärdik. Soňam ay bolýarlar şu 2 gyzyň jany sag bolsun diýdik. Goň 6 ýyldan ýylyna 2 owlumyz boldy. Şeýle de tarihden birnäçe mysallar getirip berem. Mysal üçin Mendeléew, rus alamy Himiwa Mendeléew arzuwyna islegenedi. Ýöne bir gün gije ýatyrka düşüne, ýagny dynjak ýatyrka beýik bir bar. Inanyp, öz kontrolundan çykandan soň himik elementleriň periodik tablisasyny tapýar. Ýa mysal üçin Francis Crick DNK molekulasynyň strukturasyny tapýar düşüne. Mysal üçin Newton ýöne bagda otyrka alma ağacyndan alma düşýänini görüp, ýeriň dartyş güýji bar ekenini, dartyş güýji baradaky kanuny açýar. Ýa mysal üçin Wilhelm Röntgen esasy ilmi işinden dynjak ýatan wagt rentgen şöhlesin oýlap tapýar. Ýa mysal üçin
Einsteinlyk atmositçilik teoriýasyny edilşen ýaly esasy işiniň daşary dynjalýan wagty döreden bir açyşy. Şeýle hem sintetik kley döretjek bolup Leo Barcanella plasmas döretdi. Täwlik bilen. Ýagny üstünde duranokdy ýalňyşlygyň esasyna. Düşünýäňizmi? Toýsy hemmerä-de perişewat edenok. Şeýle hem uly açyşlaryň biri Alexander Flegman penisilin tapýar. Ýagny laboratoriýada geçirýän barlygyna görä käsejiniň içinde bir hepdelap laboratoriýa gelenok şo käsede hapada hiň döreýär. Ondan gelýär şo hiň daşyna bakteriýanyň köpelmeýänini görüp şoň esasyny ilkinji antibiotik bolan penisilin tapýar. Pietro Ferrera näme tapýar? Ol bir konditer, uly zakaz alýar. Baý adamlar uly zakaz alýar bir prazdniga we pichony taýýarlaýar. Konditer süýjülikler taýýarlaýar we edýän pichonlaryny podwala saklaýar. Şo taýda gapyň ýapanokmy ýa belli derejede sowuk bolanokmy bulaň hemmesi ereýär we bir dag ýalak bolup duran ýöne bir şokolad bolýar. Olam näme bu şokolady? Baryp ýalbaranok, ony säwlik edipdir diýemokda bu şokolady çöregiň üstüne çalýar. Çöregiň üstüne çalýar-da şo baýlagyň oňuna barýar. Olaram halaýa şeýdip siziň şu wagtky tanaýan Nutella şokoladyny maslaňyz dörýär. Şoň üçin bir zat janyksaňyzam şol bolmaýan bolsa diýmek şoň wagty dälligini düşünmeňiz sizläni nähwanar. Arzuw etmäňiz, bes edeňiz ok, arzuw edýäňiz ýöne arzularyňyzy maksatlara öwürýäňiz. Maksatlaryňyzy amalaşdyrmak üçin kiçik ädimler bilen maksadyňyza gon ýöreýäňiz we öz wagtyna we öz belli ýerine adamlar jaňydyr. Belki siziň arzularyňyzy hasyl etmek üçin şu wagt bir pul toplap oturanyr. Şoňa berk inanyň, beýik bir baryň güýjüniň balygyny ýatdan çykarmam. Bizden soňra çyndyňlarynyz üçin köp sag bolun.